Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştakori. Hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 10-njy oktýabryna sanyna. Türkmen halkynyň milli lideri we Gazak lideri Abaýyň ýadygarlygyny açdylar. Irak Türkmen gazy üçin Dubay kompaniýasy bilen şertnama baglaşar. Russiýanyň universitetleri Aşgabatdaky serge gatnaşýar. Forbes Taylor Swift dünýäniň iň baý zenan aýdymçysy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaklar, gelin indi bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkmen halkynyň milli lideri we Gazak lideri Abaýyň ýadygarlygyny açdylar. Şuň Gazakstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň Türkmenistana amal aşyrýan resmi saparynyň çäklerini Aşgabatda meşhur Gazak şahyry we akyllary Abay Kunanbaýoğlunyň ýadygarlygy açyldy. Açylış dawrasyna Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow gatnaşdy. Gazakstanyň prezidentiniň metbuat gullugynyň habar bermegine görä, Gazak lideri öz ýurdunyň beýik şahsiýetiniň ýadygarlygynyň açylmagynyň Türkmen halkynyň Gazak halkyna goýýan aýratyn hormatynyň nişanyny beledi. Kasym-Jomart Tokaýew şu ýoly Astanada beýik türkmen akyllary Magtumly Pragynyň ýadygarlygynyň açylandygyny belläp, Magtumly Praga uly mehir bilen garaýanlyklaryny we onuň dörejiliginiň ähli türki halkary üçin umumlygyny aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýtagtymyz Aşgabatyň iň gözel feýwiýetleriniň birine Gazak halkynyň görnükli şahyrynyň ýadygarlygyny açýanlyklaryny aýdyp, biziň halklarymyzyň dünýäniň medeni we ruhy gymmatlyklaryna uly goşuntlygyny beledi. Bu dawra Türkmenistanyň dörejilik intelligensiýasynyň wekilleri, Gazakstanyň resmi wekiliyetiniň agzalary gatnaşdy. Dawarada galkynyş aýdym saz topary Türkmen Gazak dostlugy kompozisiýasyny ýerine ýetirdi. Şeýlekem Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanoğlu Berdimuhammedow Gazakistan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew Magtumly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medalyny gowşurdy. Gazakistan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem-de Türkmen halkyna Magtumly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medaly bilen syýlananlyklar üçin hoşallygyny bildirdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow resmi sapar bilen ýurdumyza gelen Gazakistan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew bilen doşdy. Türkmenistanyň prezidenti hem öz gezeginde dogonluk Gazakistan bilen strategik hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýýardygyny beledi. Iki ýurdun arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklaryň ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berýär. Energetika, ulug, sowda, owakojalyk, ýokary tehnologiýalar ýaly ugrlarda bilelikdäki işlerimizi dowam etdirmäge taýýardyr diýip Türkmenistanyň prezidenti beledi. Irak Türkmen gazy üçin Dubay kompaniýasy bilen şertnama baglaşar. Irak özüniň elektrik stansiýalaryny ýangyç bilen etmek maksady bilen Türkmenistanyň tebii gazyny Iranyň usulen almak bagtdaky schemany tasdiklady. Bu barada Iragyň habarlar gullugy habar berýär. Ministrler Kabinetiniň meclisinde ýurdun premier ministri Muhammed Al-Sudani ýoglaşlygyna hökümet Türkmenistanyň tebii gazyny Iranyň usulen swap görnüşinde import etmek bagtda Dubayda hereket edýän Lockstone Energy Company energiýa kompaniýasy bilen şertnama baglaşylmagyna ygtyýar berdi. Iragyň energetika ministrligi ýurdun hökümetiniň tapşyrygy esasyna Lockstone Energy Company energiýa kompaniýasy bilen şertnama baglaşar. Tebii gazy üçin ediji ozal gazandan özara düşünşmek hakyndaky ähtnama laýyklykda Türkmen Gaz döwlet konserni bolup durýar. Tölegler boýunça Iragyň maliýe ministrligi zerur bolan maliýe serişdelerini öz wagtyna bölüp berer. Döwlet edarasy salgytlar we ýygymlar bilen baglanyşykly çykdyjylary öz üstüne alýar. 2024-nji ýylyň iýulyna Türkmenistan we Iranyň arasynda ýyllyk 10 milliard kub metr tebii gaz almak satmak boýunça şertnama baglaşylypdy. Şol şertnama laýyklykda Türkmenistan Iragy Iranyň usulen swap görnüşinde tebii gaz iýerer. Russiýanyň universitetleri Aşgabatda serge gatnaşýar. Şu günler Russiýanyň universitetleri Aşgabatda geçirilýän saglyk goraýyş, bilim we sport berkarar döwletiň täze ýanyň galkynşy döwrüne atly halkara sergisine gatnaşýarlar. Aşgabatda Rus öýüniň habar bermegine görä 12-nji oktýabraçany dowam edýän halkara serge Russiýanyň durly sewitlerinden 20 san universitet gatnaşýar. Serge gatnaşçylar bu universitetleriň bilim maksatnamalary, Russiýada bilim almak mümkinçiligi barada maglumat alyp bilerler. Milli Barlak Ýadro Universitetiniň wekili Valeriya Botko taz habarlar gullugynyň habarçysyna beren beýanatyna Türkmenistanaky serge ilkinji gezek gatnaşýanlyklaryny belläp, Türkmenistandan ýaşlar öz ýokary bilim edarasyna magistratura we aspirantura okumaga çagyrdy. Ol öz ýokary okuw mekdebiniň lukmançylyk fizika uruw boýunça hünärmenler taýýarlaýanlygyny aýdyp, munyň onkologiýa kesellerini bejermek üçin giň
mümkinçilik döredýänini beledi. Russiýanyň Texnologiya Uniwersitetining wekili Yelena Sleskina bolsa, wekilçilik edýän Rus uniwersitetini 900 oguly türkmen talipleriniň bilim alýanlygyny beledi. Ol IT texnologiya, emel aňnany texnologiya, himiya, biotexnologiýal uğurlarda hunermenler taýýarlaýanlyklaryny aýtdy. Şeýleken bu serge Belarusyň uniwersitetleri kim gatnaşýar. Olaryň arasynda Jan Kupaladynyky Grodno dowlat uniwersiteti, Belarusyň informatika we radioelektronika dowlat uniwersiteti we beýlekleri bar. Grodno dowlat uniwersitetinde 2000-nji ýyldan bäri türkmen talipleri bilim alyp gelýär. Odaly hem habar berişimizi ýalaşgabatda geçirilýän halkara serge dünýäniň ençeme ýurdundan, Beýik Britaniýadan, Fransiýadan, Germaniýadan, Hataýdan we beýleki ýurtlardan ilm, bilim, sport we lukmançylyk ugruna degişli kampaniýalar hemde bilim edaralary gatnaşýar. Mundan başga da goloýda habar berişimizi ýaly Russiýanyň hökümeti tarapyndan 2025-nji 2026-njy okuw ýylyndan Türkmenistanyň ýaşlary üçin Russiýa bilim almak büdjet tarapyndan hödürlenen orunlaryň sany 250-den 500-e ýetirildi. Forbes Taylor Swift dünýäniň iň bay zenan aýdymçysy. Meşhur Amerikal aýdymçy Taylor Swift dünýäniň iň bay zenan aýdymçysy boldy. Bu barada Forbes jurnal habar berýär. Onuň baha bermegine görä Swift'in baýlygy 1,16 milliard dollara deň bolup 2023-nji ýylyň oktyabr aýyna görkezijäge görä 500 million dollar köpdir. Forbes jurnal Amerikal aýdymçynyň 2024-nji 2023-nji ýyllarda The Eras Tour ady bilen dünýäniň durly kunjuguna geçiren konsertleriniň oňa netijeler gazandyranlygyny beledi. Şeýlekem jurnalyň habar bermegine görä Swift soňra ikinji orunlar ýana barýar. Bu aýdymçynyň baýlygy 1,14 milliard dollary barabardyr. Üçünji orunda bolsa ýene de bir meşhur aýdymçy Madonna bolup, onuň baýlygy 850 million dollara deňdir. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'da saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňy sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimizin illik sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.